Şweýçar hökümeti Türkmenistanyň Şweýçariýada konfiskasiýa edilen 1,13 milyon dollaryny Aşgabatda gaýtarýar. Kanun ýolları bilen edinilip Şweýçar banklaryna goýulan goýumlaryny ýygyna uğratmak siýasatynyň çägini Şweýçariýa konfiskasiýa eden 1,13 milyon dollar töweregi puluny Türkmenistana gaýtaryp berýär. Bu barada Şweýçariýanyň Daşary işler ministrliginiň 15-nji ýanwarda ýaýradan beýanatyny aýdyldy. Beýanata görä Awdalyan Maliýe Serişdesi Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň Türkmenistanyny saglyk puwdugyny alyp barýan tassamalaryna gönükdirler. Beýanatda aýdylmagyna görä Şweýçariýa Türkmenistan we Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasy 15-nji ýanwarda berine değişli ulalaşyga gol çekdi. Bu siýasatçylaryň bir kanun ýolları bilen gazanan pullaryň daşary ýurtlardan Türkmenistana gaýtarylyp berilmegi bilen bagly ma'lum bolan ilkinji wakadyr. Ýöne daşary ýurtlarda türkmen emeldarlary bilen ýylteşigi bolan korrupsiýa wakalary barada mundan ozalda habar berilipdi. Ýatlasak Man Group kompaniýasynyň öňkü ýol başçysy ozalky ýyllarda türkmen emeldarlaryna para bermekde aýyplanyp geçen dekabrda Germaniýanyň München şäher suwdyna suwd edilipdi. Soňky beýanata görä Türkmenistana gaýtarylýan pul Şweýçariýanyň möhüm siyasi şahıslaryň bir kanun ýolları bilen gazanan pullaryny doňdurmak, konfiskasiýa etmek we ýygyna gaýtarmak strategiýasynyň çägini Aşgabatda uğradylýar. Maglumatda Aşgabatda gaýtarylýan pulun haýsy syýasy şahsyň ýa-da şahsyslaryň bir kanun ýolları bilen gazanyp Şweýçar banklaryna saklan emlägi digi ma'lum edilmeýär. Şweýçariýada konfiskasiýa edilen pullaryň Türkmenistanyň iňçe kesel dermanlaryny satyn almaga gönükdirilmegi, iňçe keselden ejir çekýän türkmenistanlaryň kynçylyklary barada mediada peýda bolan maglumatlaryň ýygyanyna gabat gelýär. Galbertede Şweýçariýada konfiskasiýa edilen pullaryň Türkmenistana gaýtarylyp berilmegi barada ýurdun daşary işler ministrliginiň beýanat ýaýratmagy bilen Türkmenistanyň daşary ýurt banklaryna maliýe serişçileri barada ilkinji gedek habar berilmeýär. Ýatlasak mundan ozar 2018-nji ýylyň iýul aýyna The Economist neşri Germaniýanyň banklaryna Türkmenistanyň 23 milliard dollarynyň bardygyny, ýöne banklaryň maglumatlaryna olaryň eýeleriniň aýan edilmeýändigini habar beripdi. Deňeşdirmek üçin aýdylsa 23 milliard dollar Türkmenistana gara bazaryň bahasyndan soňky kabul edilen büdjet gödeňini tutup hasaplanyny, ýurdun tas 6 ýyllyk umumy büdjetine barabar bolýar. Bu serişde bilen 6 ýyl üznüksüz Türkmenistanaky ähli büdjet işgärleriniň aýlyk haklaryny, pensiýalaryny we döwlet kömek pullaryny töläp bolýar. Şweýçariýa Türkmenistanyň garaşdyrlygyny 1991-nji ýylyň 23-nji dekabryna ikrar etdi. Türkmenistan Jenewada 2011-nji ýylyň aprelini öz elçixanasyny açdy. Mary welaýatynyň saglygy saklaýyş edaralary näsaglary anyklaýyş merkezinde barlygdan geçmäge mejbur edýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň mardak habarçylarynyň biri habar berýär. Etrap hassahanalarına saglyk öýlerine näsag barsa, olary ilk bilen anyklaýyş merkezine uğradýarlar. Hatda o saglyk öýleriniň lukmanlaryny eger näsagy tabletka ýazjak bolsaňyzam ilk bilen anyklaýyş merkezine uğradyň diýip aýdypdyrlar diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 16-njy ýanwarda gürrüň berdi. Anonim şertde maglumat beren yerli lukmanlaryň we ýaşaýjylaryň ençimesiniň Azatlygyň habarçysyna aýtmagyna görä, näsaglar bu merkezde barlygdan geçmese, onda olaryň saglyk bejergisi dowam etdirilmeýär. Bu merkezdäki saglyk barlyklarynyň tölegleri bolsa, welaýatdaky beýleki keselhanalar bilen deňeşdirilende ortaça 3 hesse gymmat. Ýönekeýji uzy barlygy beýleki hassahanalarda 20 manat bolsa, anyklaýyş merkezinde 60 manada ýetýär. Näsaglar we olaryň howsarlary näýile bolýarlar, ýöne saglyk bejergisini dowam etdirmek üçin bu talaba razy bolýarlar diýip habarçy marly ýaşaýjylaryň biriniň sözüni çistirledi. Habarçynyň aýtmagyna görä Marynyň anyklaýyş merkezinde barlygdan geçmek diňe ýaşaýjylardan däl, eýse welaýatyň saglygy saklaýyş puwdugynda işleýän işgärlerden hem talap edilýär. Saglyk işgärleri özleriniň sanitariýa kitapçasyna görä her ýyl medisina barlygyndan geçmeli. Şu ýylyň ýanwaryndan başlap olary bu barlyklardan hökmany ýagdaýda anyklaýyş merkezinde geçmelidigini aýdypdyrlar. Mundan öň saglyk işgärleri özleriniň değişli bolan saglyk öýlerinde barlyklardan geçýärdiler. Onuň tölegi ortaça 50 manatdy. Häzir olar anyklaýyş merkezinde barlyklardan geçmek üçin 374 manat tölemeli bolýarlar. Egerde saglyk ätýaşlandyryş pasportyň bolmasa, onda bu töle 748 manada ýetýär diýip habarçy aýtdy. Habarçynyň sözüne görä welaýatyň saglyk edaralarynyň işgärleri bu talabyň sebäplerini şol merkeziň enjamlary gowy diýip düşündirýärler. Ýöne ýaşaýjylaryň we döwlet mediasynyň maglumatlaryny nazara
alanynda iň soňky medisina enjamlary welaýatyň ähli keselhanalarynda, şolsanda täze açylan çağalar hastahanasynda hem bar. Lukmanlar öz aralarynda hojalyk hasaplaşygynda bolan anyklaýyş merkeziniň öz pul planyny dolup bilmeýändigini, şol sebäpli näsaglaryň ilki bu merkeze uğratmaly edilendigini aýdýarlar. Resmiler halkyň hasabyna merkeziň pul planyny dolup işgärleriň aýlyklaryny tölemäge synanşýarlar diýip habarçy marly lukmanlara salgylanyp gürrüň berdi. Azatlyk radiosuna ýokarda aýdylanlary Mary welaýatynyň saglygy saklaýyş bölümine we anyklaýyş merkezine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Lewapda we Balkanyň manadyň hümmet peselýär. Marynyň polisiýasy valyutanyň gara wazyryna reýd geçirýär. Türkmenistana dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuny ýurdun gündogaryny we günbataryny dollaryň gara wazyrdaky bahasy gymmatlady. Maryda polisiýa gara wazyrda reýd geçirdi. Bir näçe raýaty saklady. Bular barada Azatlygyň ýurt içindäki habarçylar 15-nji ýanwarda habar berdi. 14-nji we 15-nji ýanwarlarda Türkmenabadyň bazarlaryna $1.20 manatdan satyn alınıp başlandy. Balkanabad we Türkmenbaş şäherlerini 19 manat 80 tengeden satyn alynýar. Soňky ençimi aý bäri $1.19 manat töwereklerini saklanýardy diýip habarçy aýtdy. Gara wazyrda dollaryň gymmatynyň ýokarlanmagy bazarlarda harytlaryň bahalaryna täsir edýär. Habarçy täze bahalar bilen bagly ençimi lewaply bilen gurrundaş boldy. Manadyň hümmetiniň ýene-de peselmegi ýerli ýöneki adamlaryň günnelik zerur harytlary satyn almakda çekýän kynçylyklary barada şikayet etmeklerini alyp geldi diýip habarçy aýtdy. Azatlyk radiosynyň ikinji habarçysy Mary şäherine polisiýa işgärleriniň gara wazyrda dollar sewdasy bilen meşgullanýan raýatlary saklaýan ony habar berdi. Mary şäheriniň Gurban Sultan köçesiniň ugrunaq Merw bazarynyň goloýuna valyuta sewdasyny edýän raýatlar polisiýa işgärleri tarapyndan tutsak edilýär. Şu 15-nji ýanwarda polisiýa işgärleri gara bazarda valyuta sewdasyny edýän raýatlary garşy çäre geçirdi. Dollar satýan we satyn alýan raýatlar saklandy. Olar Mary şäher polisiýa müdürligine äkidildi diýip habarçy Marydan habar berdi. Dollaryň bir kanun sewdasy bilen baglylykda Gurban Sultan köçesinden 5 adam, wagzalyň goloýundan 2 adam, Gök wazyryň ýanyndan 4 adam, Läle wazyrdan 3 adam saklanypdyr diýip habarçy aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä saklanan raýatlardan mundan beýle gara wazyrda dollar alyşyp çalışmajakdyklary barada dilhat alındy. Ondan soň Mary şäher döwlet salgy tutgullugy saklananlara jerime saldy. Marly habarçynyň sözlerine görä polisiýanyň gara wazyrda geçiren reýdini häkimiýetlerden gaçmagy başaran raýatlar goloýdaky dukanlarda we kafelerde gidlendiler. Olar polisiýa işgärleri gidýänçä ýola çykmadylar diýip habarçy aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä adamlar Maryda dollar çalışma üçin welaýatyň dürli küncünden welaýatyň merkezine barýar. Emma dollar çalışýan adamlar gaçyp gellenip tutsak edilip ýören soň olar dollarlaryny çalışyp bilmän ýerlerine gidýärler diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň kursyny 3,5 manatlygyna saklaýar.